Näme etmeli, näme goýmaly, nirä barmaly? Öýüň bolmasa, işiň bolmasa, puluň bolmasa eliňde. Türkmenistan ykdysady ýagdaýyň ýaramazlygy sebäpli gündelik ulanylýan azyk haritlarynyň bahalary gymmatlap, işsizlik ýagdaýy gün geçdikçe has artýar. Bu ýagdaýdan çykalga tapman ýurt içinde ýaşaýan türkmen watandaşlarynyň köpüsi özleriniň ýaşaýyş durmuşlarynyň kynlygy, eklenç etmäne hiç şeýle mümkinçilik ýoklugyny dile getirmäne başladylar. Häkimle bartymam iş ýok, şu çagalam näde bakjam bilemek, ýeki başyma. Lewap vilayatynyň Hojamad etrawynyň ýaşaýjysy Umyra Selbi özüniň maşgalatyna 4 sagatynyň bardygyny, ýoldaşynyň bolsa 2020-njy ýylda merhum bolup, ondan soňra maşgalatyny eklemek öz üstüne düşendigini we ýoldaşy aýrylandan soň Selbiň gaýyn eneti oturan öýünden kowandygy. Şol günden bäri hem 4 sagaty bilen wagtlaýyn hakyna tutmak kärende jaýlarda ýaşaýandygyny, ýöne welin ol ýerden hemindi çykarylyp 4 sagaty bilen ýolga galandygy, sagalaryny eklemek üçin hem hiç bir ýagdaýda iş tapyp bilmeýändigini ýürek agyrdyjy sözler bilen aglap gurrun berýär. Hiç kimden kömek ýok. Arada daňy şulara çörek pulu tapman oturdum 2 gün ýaly. Aç sakladym çağalama. Selbi bu ýagdaýda yerli jogapkärlerden kömek sorap, ýaşaýan ýerine degişli bolan arsynlygy hem häkimlige ýüz tutup gerekli arzany ýadandygyny, emma welin ýadan arzasyna biz kömek et bilemizok diýilen şekilde jogap gelendigini suwtnamalar bilen görkezip özüniň gurrun berýän sözlerinde aýdyp geçýär. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Döwlet adam üçindir. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Gynansak da Türkmenistanda ýaşaýan türkmen watandaşlarynyň şular ýaly kösenýän maşgalalar barmak basyp sanardan köp. Emma Türkmenistanyň öňkü bir kanun prezidenti tarapyndan halkyň gözüni ağlamak üçin döwlet adam üçindir diýilen ýalan şygarlaryň ilkinji aýdylan gününden bäri hakykatda Türkmenistanda döwlet gurnuşynyň ýoklugy görse bolýar.